Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Bugün 11 dekabr 2023 yıl. Nesip bolsa ertir Türkmenistanyň bir taraplyk günü. Kızgın çyn yürekden gutlaýaryn. Bu bir taraplyk näme aslında? Yani bir taraplyk diýende vatandaşlarımız dürlü o düşüncelere eýer. Biz praktikada kän gördük, kän gawatlaşdyk. Bir tarap döwletde eýle bolmaly, beýle bolmaly däl diýen herkili gürrüňler bolýar. Indi şu taryhyna seretsek, men özüm için aýtsam, 1995-nji ýylyň 12-nji dekabrynda bir taraply kabul edilenden soň, biz taryh muallimimizden soradyk. Şo döwür 5-nji klass okuwçy muallim, bu bir taraplyk bolanda näme bolýar? Muallimiň düşündirişi boýunça, bir tarap bolanda döwlet armiýasy bolanak. Şo 185 döwlet gol çekdi, şol döwletler bizi goraýa, bizde regularny armiýa bolmaýady. Emma şu gije gündizde hatta bağışlan welin Palnoy hassa soldatlarym gulluga alyp berler. Meniň özümiň gulluk eden döwrüm. 2003-nji ýyl ýadyňyzda bolsa gaýşniklaram soldatdy, o derwez açyp ýapýan ahranada soldatdy, paxta ýygyýanam soldatdy. Şo döwürlerde şeýle bir soldatlar alındy. 2003-nji ýylym edil bir taraplykdan 8 ýyl soň. Hatta bağışlan welin biziň waýançasymyzda, harby bölümimizde kiçi meydanyny aşagyna etdiň eskerlerim bardy. Has düşnükli dilde aýdanda aşagyna sip durýanlar hatta gulluga aldylar. Emma şu muallimiň döwründäki aýdan sözlerine esaslansak, bizde regularny armiýa bolmaly däl dese, biz bir tarap döwlet, bizi goramaly däl, hiç kim bizi çözmeli däl, o bizim waýanny konfliktlere, uruşlara girmeli däl diýip şunu ýaly düşündirdi. Ondan başga ýene bir unsuňyzy çekjek mesele, muallimimiň aýtmagyna görä, bir tarap döwletiň paýtagty Aşgabat şäheri dünýä standartynda ılalaşdyrıcı merkez bolup rol alýan. Ýagny iki döwlet uruşsa, iki döwletiň baş tutanyny rusçalap aýdanda stol переговор, gürrüňdeşlige çagyr bilen bir şäher hasaplanýardy. Emma 95-nji ýylyň 12-nji dekabryndan şu güne çelle hasaplasak, dünýäde bir topar waýanny konfliktler, harby çakmışmalar bolup geçdi. Emma iş yüzünde hiç bir vakt 95-nji ýyldan şu güne çelle Aşgabatda iksany waýuýşy strana diye iksany uruş edip oturan döwletiň baş tutany ılalaşdyrıcı stola oturany biz görmedik. Onda diýmek bu bir taraplyk näme bolýar? Şu barada ekspertlerimiziň, aktivistlerimiziň pikirlerini alsak, bir taraplyk diýende näme düşünýär vatandaşlarymız? Bir giňişleýin gurrun berseňiz şu zatlary. В общем-то, история нейтралитета, она вообще, в общем-то, довольно интересна. Первый, кто принял постоянный нейтралитет, это была Исландия. Она его приняла в 18 году правительством. Затем в 1937 году Ирландия в Конституцию тоже ввела статью о постоянном нейтралитете, где было написано, что война не может быть объявлена, государство не должно участвовать в какой-либо войне без согласия Палаты представителей. Затем в 1955 году Австрия объявила о своем нейтралитете. В 1981 году Республика Мальта приняла декларацию относительно нейтралитета, в котором сказано, что Мальта является нейтральным государством и отказывается от участия в любых военных блоках. В 1991 году Камбоджа приняла нейтралитет, когда в Париже в 1991 году состоялась конференция, и на этой конференции был подписан заключительный акт. И вот в этом акте было написано, что Камбоджа нейтральная страна, и она не будет вступать ни в какие военные конфликты. То есть мы видим, что даже страны, которые не прошли, как сказать, через ООН, они сами могут объявлять нейтралитет и сами проводить такую нейтральную политику. То единственная страна, кто принял нейтралитет через ООН, это был Туркменистан. На мой взгляд, Ниязов был тщеславным человеком. Ему всегда хотелось быть изобретателем чего-то нового, и всегда он вот этим пользовался. Кто непосредственно участвовал, внес большой вклад в том, чтобы нейтралитет туркменский был принят, это, ну, вы знаете, это бывший министр иностранных дел Борис Шахмурадов.
начальник международного отдела аппарата президента это Язгильды Гундагдыев и посол Туркменистана при ОБСЕ Батыр Бердыев. Судьбу их вы тоже знаете. Вообще-то нейтралитет бывает разный. Постоянный нейтралитет – это статус, когда закреплен в его Конституции и гарантируется международными договорами. Позитивный нейтралитет, предусматривающий неучастие в военных союзах. Традиционный, он не связан с международными правовыми обязательствами, а главным образом определяется добровольной позицией государства по отношению к вооруженному конфликту. И четвертое – это договорной, который определяется международным договором и обязанностями сторон. Вот это нейтральные статусы. Что касается Туркменистана, после принятия нейтралитета Ниязов стал, это, как бы говоря, развязало ему очень сильно руки, и он говорил, что мы нейтральная страна, и мы будем проводить независимую политику. То есть под этим лозунгом он стал проводить экзотические реформы, повел республику по дороге к своего понимания. То есть он тогда урезал образование, вы многие из вас прошли через это, культуру, здравоохранение, науку. Самое плачевное, он урезал права граждан в системе государственного управления. Люди были лишены голоса. Когда Туркменистан принял нейтралитет, а тогда Туркменистан входил в состав СНГ, Ниязов первым, что сделал, он отказался от Фрунзенского соглашения. Там, когда проходил саммит СНГ, там приняли соглашение о безвизовом режиме. Мы, первая страна на постсоветском пространстве, отказались от безвизового режима и стали вводить визы для граждан других стран, и, соответственно, другие страны стали вводить визы по отношению к гражданам Туркменистана. Ну вот это я просто коротко скажу. Спасибо. Anlatırda dünyalı düşünceler var halkın düşüncesinde. Yani bilişiniz yalı bayramçılıklarda günah geçişlik Pamilovine Türkmenistan'da amal aşırlı yani Kadir Gecesi'nde. O halkta şunyalı düşünce var. Bir neçe kez akavat geldim. Соотношение по процентам количеству населения halkın umumu ilat sanının процент hesabında şu belli bir görkezlen dereceden tutsaklıkta adam sanı kän olsa автоматически de neytralitet elinden alınıyor. То есть теряет neytralitet eğer şu türmedeki adam sanı köp olsa общий ilatın процент hesabında bir taraflık elinden ayrılıyor diye. Şonun hesabına şu bir taraflığı yitirmeyecek bolup bir taraflı kak vidim şit olup dur, kalkan olup dur, köp neme uğurlarda. Şonu yitirmeyecek olup hem diye özünü kovu görkezmek için hani günah geççi, o bağışlaya, uzak yaşasın zaten hem özünü öldürmek nemesinde, prinsipinde şu metodu ulanıyordu. İkinci taraftan hem şu bir taraflığı yitirmezlik için. Şu halkın şu düşüncesi doğru mu ya yanlış mı? Hakikaten var mı şunun yalarak kada kanunlar? Нет, это просто ошибочное мнение, выдаваемое за желаемое. Никто страну не может лишить нейтралитета, если она сама от него не откажется. Это первое. Второе, есть само принятие нейтралитета означает о том, что страна не будет участвовать в международных конфликтах или военных действиях. Если это будет нарушаться, то, естественно, другие государства не будут признавать нейтралитет. Хочу сюда добавить, вот Атамурат говорил, что нейтралитет приняли, но за столом переговоров президенты конфликтующих сторон или главы правительств этих государств не садились за стол переговоров именно в Ашхабаде. Да, после принятия Туркменистаном постоянного нейтралитета Центральноазиатский регион, он вообще считался взрывоопасным. Тогда еще очень сильно напряженная обстановка была в Афганистане, и он тогда принял решение открыть региональный центр для того, чтобы организовать площадку для переговоров. Но, к сожалению, этой площадкой Туркменистан не пользуется. Он лишь только является инициатором различных деклараций. Это в общем. Причем некоторые из них
довольно экзотический, скажем так, объявить день велосипедиста. Можно сказать, что вот этот региональный центр ООН, он просто существует на бумаге. Alisher Sahatov söz soruyor. Alisher dinleyiz. Салам алейкум также, Мегде, Яне Березек. Смотрите, вот после вот этого вот нейтралитета алыннан соң bizara именно халка пейдасына просто хочу прокомментировать, да. В первую очередь, да, вот siz ayttınız ya, вот эти экзотические карарлар аладылар. Как бы независимый политиканың аркасына яшынып, да, мы проводим как бы независимый политический өзіміздің içimizde өзіміз çözeceğiz, да. И вот эти экзотические карарлары, законы, как они принимали, да. До сих пор шүгінәче, именно могу вот так сказать, до сих пор шүгінәче они принимают такие решения, да, законы. Смотрите, вот siz özünüz ayttınız, вот эти Фрунзенские соглашения, да, Узбекистанның, то, что они отказались от безвизового режима, да, и шүгін, сколько уже лет? 30 лет, да, больше, нет, где-то больше 25 лет öttü, они отказались от безвизового режима с Турцией, понимаете? Это раз. Во-вторых, что она нам дало? Вот эта вот независимость, да? Это как, я опять-таки же повторюсь, то, что как просто закрыли банку, да, вот банканың içinde поставили народ и закрыли крышку, да? Мы нейтральные, мы независимые, никто в нашу политику не может влезать, да? И этим что они сделали? Türkmenistan'ın экономикасını вот орыслар айтады, принесли вот до белой ручки, да, что мы зависим от, как это называется, от цен на мировой бирже, да, от цен газа, потому что 90% Türkmenistan'ın газы экспорт edildi. Вот если там упадет, все, падает наш доход, Türkmenistan'ın в общем доходу падает полностью, да? Мы зависим от этого экспорта и от цен мировой zade. Hormatly vatandaşlar, yine bir gezek bellep geçeceğiz. Eftir 12. dekabr Türkmenistan'ın bir taraflık günü. Yine bir gezek kutlayarım. Indi şu bir taraflık diyendir, şu bir taraf diyen sözün asıl manısı ne? Ne sözün izinden koşulma koşuluyor. Edil şu bir taraf diyen sözde sözün başındaki bi diyen söz umuman aydılanda siz diyen manada geliyor. Misal için emelsiz, yani emeli yok. O perzentsiz diyen yalı edil bi diyen sözüm şu koşulma. Edil şu manada geliyor. O bir devlet değil, devleti yok ya bir perzent. O bir tane deyip üzümün sortu var, çiğ diyor içinde ne bir tane değil. Yani bir taraf, yani tarafı yok. Tarafsız diyen neme manada geliyor şu söz. O umuman şonan bir bellep geçelim deyip nemettim. Bu umuman bir taraflık olanda yani benim öz düşüncem boyunca şu beylek devletlere önünde şu eden ettiliklere zaten biz bir taraf devlet bizim içerki ve aşarkı siyasetlerimize beylek devletler koşulmasın diyen yalı o nemede biz öz gözümüzle praktikada görüyoruz. Biz bir taraf devlet. Ondan başka da bir hayran kaldırıcı faktörler kema halka vat geliyor. Hani egindeşim Alisher Sahatov o TikTok efir açıp efirde gurrun ver otur düşündür otur halka hani yer titreme hakta haberlerde aydılanak bolan tüveley uragan zatlar hakta o katastrofalar avariyalar hakta hani büzmeyin partlaması şoňa meňzeş hadisalar barada hiç hili haber berilmeye haber beriş serişlerinde diýende käbir vatandaşlarımız şu komentariyada yazıyor bizde o zatlar aydılmaz diye sebäbi biz bir taraf devlet diye. Ama bir taraf devlet bolanda şoňal habarlar aýdylmaly däl diýen kada kanun ýok hiç ýerde. Men gynanýan şeýle sada halkymyzam bar içimizde. Ondan başga bu bir taraplyk bolanda vatandaşlar ýani Anadur daganyň bellep geçişi ýaly o Niyazov o görýärdi bir täze açyşlar, bir täze dostижениялар halka görkezmek üçin aýyna o ýadymyzda bolsa hatda 21-nji asyryň türkmen peýgamberi
Şu Allah kursağına koydu, ruhnamanı yazdı. Şu Allah taraplayın yazıldı. Hatta türmeden boşadılan adamlar ruhnama elini koyup, Kur'an'ı ruhnama elini koyup, o kasam edip çıkıyattılar. Ruhnamadan kasam etdiyen mendi. Şoň ýaly bir nemeleri özüni öldürmäni gowy görýärdi. Gelin syn edelim. 11. dekabr bugün. Erterim 12. dekabr. Vatan Havarlar programmasına seredin. Bir taraplığı hakikatdan Niyazov alıp beren olsa, Niyazov'un şu yerde rolu bar olsa, ada ağzalar mı ka? Bunu sorak. Syn seredin Vatan Havarlar programmasına. Biz öňünden aýtdyk şonu. Hani Niyazov'un adı ağzalayamış otaydı. Yani Saparmurat Türkmenbaşı ya Beyik Saparmurat Türkmenbaşı bize şu bir taraflı miras koyup gitti deyip adı ağzalar mı? Yok. Yok. Yani hazırdan çak ettiğin. Dine arkadağlı serdarımız, hovandarımız yeneneme. Şoňaly sözler bilen dowam etjegine men göz ýetirip durun hazırdan. Muman aýdylandy şeýle diskriminasiýa ýagdaýlaryna ýygy-ýygydan biz gawat gelýäs. O ýagny kulturliçnist. Alişer söz soruyor. Alişer ayda. Независимость, bizlere nime verdi? Независимость bizlere Niyazov'un birinci prezidentin 89 ili 92% ses verdi adamlar. Ova, ne nime verdi? Çünkü günde независимость bizlere nime verdi? Atadan oğula спокойный, плавный переход власти. Yine nime verdi bizlere? Nizaviyetimiz yine nime verdi bizlere? Adamların Türkmenistan'ın içinde öz beçeleri bilen bile yanında bolmin daşar yurtlarda sergazdan bolup o tetet neytralitet bizlere adamların simyasını bakmak için daşar yurtlara çıkıp yine işlep yüreptiler. Yine nime bizlere verdi? Ayrılık verdi. Neytralitet nime verdi bizlere? Yine ben aktivist Turciyada da nahajus. Sesimi eşittirip bilemiyor. Kan değiştirip bilemiyor. Я вам так скажу, то, что фабрикуют все. Могут там, вот, на данный момент, я как слышал в Туркменистане, то, что на меня уголовное дело завели. Не только на меня, а там Мурат Сапаров. Şurada oturan bütün aktivistlara дела завели. Понимаете? И это все, она Дурдованың айтыштай, это как бы внутренняя политика, никто не может вмешаться, да? Вот что дало нам, да? Дискриминация, все, вот кәтті букет bizlere yine şu нейтралитет verdi. Пока на этом все, buyur Атамурат. В принципе, вот эта политика Ниязова, она была построена таким образом, когда ему выгодно было, он участвовал в каких-то мероприятиях. Когда ему невыгодно было, он просто-напросто уходил от этого вопроса. Допустим, Азербайджан, Грузия, они подписали декларацию о правах человека и являются членами Парламентской ассамблеи Европы. Что это дает? Граждане, чьи права ущемляют, чьи права были незаконно нарушены, даже путем судебной системы, значит, граждане могли оспорить это, дополнительный шанс для того, чтобы отстоять свои права. Ну вот Ниязов, мы все говорили о том, что своеобразный, экстравагантный товарищ был. Он принимал вот такие решения, что когда надо, я буду участвовать, когда не надо, я не буду участвовать. Причем политика, то, что вот Алишер сказал и Атамурат сказал о том, что не передавать ничего вообще, никаких сообщений, там, допустим, не только там отрицательного характера, там, землетрясение или конфликт чей-то, или наводнение, еще что-то, но и вообще не передавать международную ситуацию, чтобы не волновать туркменских людей. Проводилась просто политика одурманивания того, чтобы туркменский народ оставался в закрытом состоянии, лишить туркменских граждан мыслить, думать и анализировать. Вот это самая большая проблема на сегодняшний день. Спасибо. Hayda yine bir bellep geçecek zaten vatandaşlar umuman
Benim düşüncem boyunca bir taraf devlette, yani neytralni devlete hiç bir devlet çözüp giren hak. Şol bir taraf devletin özem harbi bloklarda ya da beyleki uruşlara taraf tutup katnaşmana hiç il hakkı yok. Hakikaten bir taraf devletlerde koşun kulluğu dine kontrakt esasında, yani aylıkçı edil büdjetten aylık tölenen yal, şol nemelere aylık tölenmeli. Hani bir taraf devlet olsa diňe kontraktny slujba bolmaly, şertnamalayın, o borçnamalayın, o näme eskerler alınmaly, ýagny aýlyk tölenmeli, etil işçi alanýaly. Emma hawa watandaşlar, gürüňdeşligimizi dowam etdiýiz. Ýadyňyza düşse, Türkmenistanyň giminde şeýle sözler bardy. Bir tarap garaşsyz toprağın nurdur diýip. Şu nurlu toprağın ýaşaýjylary, halky, ilaty güzeran görmek üçin, maşgala eklemek üçin 100 müňlerçe daşary ýurtlarda işläp ýör. Yani Alşehir'e mellep geçti. Demek. Yani bir taraplığın miveleri şo diysek yanlış mars gerek deyip pikir etdiyen. Ondan başka da deňeşdirere beýleki bir tarap devletler var. Emma biz şol devletlerin, yani bir tarap devletlerin ilatynyň gazanç üçin, maşgala eklemek üçin daşary ýurtlara çykyp, o sergezdan olup, dokumentsiz, kıyın ýagdaýda deportasyonly lagerlerde o kalıp gören halkını göremezsek. Ya gördünüz mü? Şwýçariýanyň bir raýatyny deportasyonly lagerde şu öz konsulstwasynyň ya posolstwasynyň eýetçilik etmeýän halkyny gördünüz mü? Ya Awstriýanyň, ya Kambodjanyň. Yok. Kynansak da owa bir tarap döwletiň halky owa daşary ýurtda maşgala eklemek üçin mejburi ýagdaýda. Ondan başga da it kıssany bit kıssar diýişýäli. O yurdun içi ekonomiski krizis deyip o bir neme olsa, betbakçılık, kıyınçılık olsa, yurttaşında gerekli talaba layık resminamalar bilen, yani dokumentlar bilen dövlet, özü dövlet derecesinde üpçün edip bilen hak. Men önkü efirlerde da aytdım, yine da aytdım, hatta uruş gidip duran Ukrayna dövletinin ilatı, islendik bir vatandaşı, öz dövletine değişli olan daşary ýurtdaky konsulluk edaralarından pasportyny arkaýyn ýagdaýda alyp bilýän. Ünsüwerim. Uruş gidip duran döwletde. Biziň döwletimiz käbir watandaşlarymyzyň aýdýşýaly asuda asman, parahatçylyk, uruş ýok. Üstesine karaşsız, üstesine bir tarap, biz bir tarap döwlet diýip o döşüni kakmana bilýärler. Bayramçılık bellemäni bilýärler, ana biz bir taraplyk näme günümizdi. Hani ilat alad etjek ýokmu? Bir tarap döwletiň hökümeti bir taraplığınızı bir iş yüzünde görkezin. Beýleki döwletler ýaly halkyna näl seretýän olsa bir tarap döwletler. Şonuň ýaly seredin Türkmenistan hökümeti halkyňyza. Bir tarapdan biz bir tarap döwlet diýip kursaňyza kaksaňyz, döşüňize ursaňyz, beýleki tarapdan deportasyonly lagerde Türkmen halky sergezdan olup ýörese, bendilikde otursa, o nämesi bir tarap bolýar? Näil düşünmeli o bir taraplyga ya bir ni standartny bir taraplyk mı, has bir ütgeşik formada mı? Meniň pikirimçe şu standart deň bolmaly, neytralist demek neytralist. Emma bizim Türkmenistanyň bir taraplygy hiç haýsy tarapdan seretseňem, haýsy rakursdan seredende de bir geň enaý täsini bolup görünýär. Türkmenistan hökümeti birazrak oýlanarsyňyz diýip umid etýän şu meselede. Söz sözleyecek var mı? Bu arada şuna mı aydım geçmeli? Bütün dünya Covid'da o yer şarı Covid var deydi. Bütün dünyada Covid o keseli var deydi. Всего лишь iki yurt ayttı. Bizlerde даже айтmadı ya. Bizlerde yok diyen Северный Корея, который закрытый, который öz halkını угнетать edip azap verip yüreyen ova super kult lichности kuran devlet Северный Корея и Türkmenistan. Все. Вот это вот bizlerin neytralnostimiz ova. И şunkü gün ben давайте şunküne geçmeyin. Ben просто вспомню da bizler Dursultan Taganov'u, men yine bir giden aktivistler, Zarina Akhtyamova, men помню aeroportta adamların yatanlarını, yine şu yollara yapak vakti. Adamlar onlarca emez,
yüzlerce adam aeroportta обычный zatta kafilde yattılar adamlar, понимаете? Adamlar kafilde yattılar. Geçigide oturan bütün neytralni devletlerin будь то Şveytsariya, Avrupa'daki neytralni devletler hemmesi görü bütün dünya soruydu. Bular kaysı devletin vatandaşlar deyende Türkmenistan'ınki dediler. Понимаете? Вот bizlere nime verdi, bizlerin нейтральность. Не вмешивайтесь, да, короче, никто не вмешивайтесь. Как хотим, как бы bizleri halkı adam derecesine koymayın. Ben fikrimce hayvan derecesine koyup istediğine tuttular. Не вмешивайтесь в внутреннюю политику der. Четко айтқан durduğumuz, то, что сейчас вспомнил, здесь решал, экзотические законы çıkardılar и каждый çıkaran законы это как бы против народа, halka karşı bir zat çıkardılar. Ezmek için, daha sıkı bağlamak için, ağzını yapmak için. И даже тот строй Niyazi koyu giden da o neytralite alandan sonra da o neytraliteti alandan sonra koyu giden stroyu до сих пор работает, да. Ben опять-таки же повторюсь, то, что Özbekistan bilen безвизовый режимы ayırdı ya, вот все, не надо нам dedi. Bugünkü gün atadan oğula geldi, aldı oğlayan Rus keyfine göre ayırdı Турция bilen безвизовый режимы, понимаете? И я на брезак говорю, любой çıkaran kararı это во вред. И нейтралитет bizlere на данный момент не помогает, kömek eden yok. Bizlere ezi oturan и кроме этого всего, да, ben bilmem kim kanaka мнение da, çünkü gün bizlerin neytralitetimiz bizlere karşı işle oturan. Buyur Atan Murat. Söz söyleyecek var mı? Ахмед, может быть, скажешь свое мнение? Да, да. Смотрите, на данный момент есть 4 страны, которые имеют статус нейтралитета. Это Швейцария, Туркменистан, Австрия и Камбоджа. Туркменистан живет хуже всех. И права человека в Туркменистане хуже всех. То есть, можно считать, их нету. По идее, нейтралитет – это очень хороший статус. Он защищает страну от лишних проблем, делает ее более защищенной, как бы мирной. Но я считаю, что нейтралитет можно сравнить как с ножом, например, да? Дай нож повару, он приготовит еду. Дай нож убийце, он пойдет кого-то убьет, да? И вот можно сказать, что наше правительство этим уникальным статусом воспользовалось так, что все это обернулось против своего же народа. Они использовали нейтралитет против своего же народа. Я, например, скажу чисто от своего лица, с тех пор, как мы получили нейтралитет, жизнь Туркменистана с каждым годом все хуже и хуже. Я лично чисто от себя скажу, да, вижу только плохое. Да, скорее всего, это зависит от того, что у нас управление, правительство неправильное. Было бы правильное правительство, они использовали бы нейтралитет в пользу своего народа, в пользу своей страны. Но так получилось, что это все использовалось против народа, против нас. И, наверное, народ сам тоже в этом сильно виноват. То, что допускает это своим молчанием. Где, например, вот давайте просто сравним, да? Швейцария. Вы когда-нибудь видели, что швейцарцы куда-то ездили работать, нелегально находившись, скажем, в Турции, да, или даже в Америке? Работали для того, чтобы заработать себе на жизнь и прокормить свою семью. Или же, например, австрийцы. Нет. А туркменистанцы, посмотрите. И про камбоджийцев я тоже не слышал такого особенно. Но туркменистанцы ездят за границу, находятся нелегально, чтобы прокормить себя и свою семью. Я считаю, что это позор. Позор нашему правительству, что привело свой народ в такое состояние.
У меня все. Alişer söz soruyor. Alişer dinleyiz. Ayda. Мен помню, да, качан это было, что нейтралитеті алғаннан соң, нана очередь дұраттық, по бір семьяға 2 буханка нанты или 3 буханкаты, да, не помню, что буханка нан, очередь дұраттық, и şu anda взрослый, мен поменьше был, да, взрослые адамlar gaplashatdilar. Nima uchun nana очередь duramız? В то время тоже var şu gülünler. И bilasizlarmi qanaqa sluh vardı. Ha şu neytraliteti almak için bütün Türkmenistan resurslarını он заплатил, он verdi ona, короче, как бы типа взятка verdi, чтобы закрыть. Ну, сейчас потерпите, все будет нормально. Чуть-чуть потерпите, да? И bilasizlarmi? Вот это 90-е, да? Şu gün, это 2020, 19, 18, 20'ye hazıram субсидия oturduk da, понимаете? Hazıram все ограничено. Nan, un, hazır nima oldu? Hazır Ahmet sanadı da bir giden neytralni devletleri. Sen köp uzağa gittin, sen цивилизованный zada gittin de. Давай соседlardan alamız da. Давай от своих соседей возьмем. Узбекистан. Узбекистан'ı alanında по территории Türkmenistan больше, чем Узбекистан. По населению Узбекистан 36 milyon. Türkmenistan halkı da gel 6 milyon olsun. 6 milyon de o sonki statistikasını verdi 7 milyon. Bu yalan это 100%. 6 milyon gel это грубо мы сказали 6 milyon. Теперь по ресурсам. По ресурсам. Что у нас? Bizler bütün dünyada, во всем мире bizler 4. yerde. На 4-м по газу. По запасам нефти bizler где-то или на 9-м, или на 7-м месте. Во всем мире. Россия, İran, şolardan soň da. Теперь, indi alıp görsen, смотри, bizler 6 milyon halkı bize просто var лучше, чем Dubai'de yaşamalı. Лучше senin sanağın bütün вот эти нейтральные devletlerden bize лучше yaşamalı. Потому что нас очень мало. Понимаете? Şu gün bizleri Türkmenistan'ımızı, bizlerin vatanımızı neytralitet bilen dabeli rüçki getirdiler. Понимаете? Sergezdanlıkta yürekmiz. 100 binlerce, milyonlar bolup. И bunlar neytralitet bilen pользоваться edip tuttular. У каждого свое мнение, да, я считаю, bizlere gerekmedi şu нейтралитет. Раз, если будем вот так жить, man как народ, из народа, я вот так говорю. Спасибо. Köp sağ ol Alişer. Meryem Gülgülnece söz soruyor. Ayda verin dinleyiz. Assalamualaikum hemmenize. Hemmenizin bir taraf bayramınızı kutlayarım. İnanlar ki ben bir tarafı hiç istemem. Bir taraflık bu halkın ölümü dışarı yurtta kalmak mı? Bir taraflık aktivistlerin evlerine gidip kom kardeşlerini sorguya çekmek mi? Bir taraflık gelecek ki nesillerimizin 12 yıl okuyup ondan sonra askerlik yapmak mı? Bir taraflık 4 aydan aç halkımızın suyu yok, hiçbir şeysi yok. Bu mu bir taraflık? Ben onu düşünmedim. Bir tarafların sesimizi duymamazlık mı? İnanınlar ki ben bir taraflığı istemem. Bana bir taraflık gelemez. Bir taraflık bizlere çok ezdi. Bir taraflık bizlere hiçbir şey vermedi. Sadece biz ezilip gel oturmuşuz. Halk şunu göre susup gel oturan. Kaçını aça biz ezilip yaşamalı. Kaçını açalı. Şimdi yine 15'inde ben 14. yıla gitti. Noyabrın 15'inde 14. yıla gitti. Ben kimsenin görmem. Bu mu bir taraflık? Ben perzentlerim gülenini görmem. Doğallarımın ölenini görmem. Bu mu bir taraflık? Bu mu bizlerin bir taraflığımız? Susmak mı? Bir taraflık. Açlık mı bir taraflık? Yabancı ülkelerde ölümüz kalmak mı bir taraflık? Bir taraflık demek ne demek? Eziyet çekmeli mi biz? Ben bir taraflık istemiyorum. İnanınlar ki kim bana ne mediyse ben bir taraflık istemem. Ben
doğalarıma telefon açtığım zaman benim yüzüme kapatıp senin yüzünden bize sorguya çekil oturumuz diye demek bile bu bir taraflığı ben istemem. Benim oğlumu içeri alıp dövmek bile ben bu bir taraflık istemem. Benim suçumu nem ki benim oğlum benim doğan kardeşlerim çekmeli. Ben oğurluk etmedim ya elime silah alıp birini öldürmedim ya vatanıma e, bir zat etmedim. Benim sadece hak hukukumu soradım. Hak hukuku soramak bilen insan terörist olar mı? Bunu bizim bir taraflığımız. Bu bir taraflık olmalı değil. Geçiresizler. Meryem Apa bir zat açacak. Siz eğer birini silah alıp öldürseniz hem sizin kardeşlerinize değmeklere hakkı yok. Hakkı yok. Hiçbir hukukta, hiçbir zakonda onun yani öyle bir zakon yok. Siz yana Ama bu tapal Trabzon yok. Birimiz birini öldürsek hem ne olsa olsun kardeşlerimize ya da yakınlarımıza zat deme hakları yok. Тем bizler hiç gibi zakonla rüşat edemiz o. Haklarımızı talep ediyoruz. Так что men açacağım şu. Sonum bir taraflık diyende karan eğer şu bir taraflığı halktan sorap alan bolsadılar başkaça bolardı. Halka soramadılar. На самом деле men fikrimçe şunaka вопросlar обсуждаться edilmeli. Referandum olmalı ya da parlamentte bilmedim soruldu mu halka parlamentte обсуждаться edildi mi? Hiç kime sorulman bir taraflı alındı. Halka sorulmadı. Eğer şu vakt halka sorulan bolsa, halkın öz karar veren bolsa şonda halk öz gücünü bilirdi. Halk özünün hakkını bilirdi. Şun yani yağdaylarda halk karar veriyor. Halka soruluyor. Şu zatları bilirdi. Şonda ütköşükler bolardı. Yani halka sorulmadı, hiç açanam sorulmadı, hiç açanam halk dinlenilmedi. Öz başına özleri kararlar verdiler, zakonları ütkettiler. Şu an şu dereceye geldik. Halka mı sesini çıkarmadı. Şu yerde problemi. Осознанно edildi. O bir lakamı vardı. Sapar Murat Niyazov'un. Sapar tilki der. Ama o выше эшелонda şunaka gepler bu. Sapar tilki ditler. Bilesizler mi? Ben o şu zadı изучать edinçende это осознанно, чтобы поджать под себя весь народ. Понимаете? И görünler nime verdi bizlere? Ruhlama kitabını verdi. Ova. Это 90'lı Niyazov dövründe. Şu günkü güne ömrümün manısını verdi. Dinden polnu adamları çıkardılar. E, ben prosto aydım azvuçu da adam namazdan çıkanda politseyskiler gelip sen Ваххабизм деп alı gidip o arak koyup içirip понимаете? Вот что дало нам. И это все осознанно было сделано. И şu gün именно fundamentını koyu giden Niyazov'un diktaturasını kirpiçlerini öre oturan Berdi Muhamedovlar. Более изящно edip просто уже стена kaldırıldı. Üstüne şifrini bas oturttular на сегодняшний день, да? Вот просто еще gün можно по пальцам посчитать те, которые говорят свои мысли вслух, да, скажем так. TikTok platformasında, YouTube platformasında, Instagram platformasında. Atamurat doğru aytdı. Benim birazak efirime geldi. Ben aytdım Türkmenistan'da yer titreme oldu. Nim için Türkmenistan havarları, vatan havarları nim için ne передают şu havarları desen biz da такой степени adamların kellesine singen, что bilesler nime dedi. Блин, bu ne? Я не знаю, ben даже никак не mог там cevap verebilmedim o adama. Bizler neytralni Türkmenistan dedi. İmini şuna ait da Atamurat. İmini bizler neytralni Türkmenistan dedi. Bizler içerideki zatları ne должны передать dedi. Понимаете, вот это я не знаю, вот я считаю, то, что нейтралитет на данный момент он вредит. Özlem конкретно вредит. Buyur Atamurat. Şu aydılanlardan o mani çıkarıp Xitayda
Türkmenistan hökümetine yüzlenmek isteyen. Türkmenistan hökümeti. Yani kızıklandım. Google'a yazdım. Yine bir geze göz yetireyim deyip. Bir taraflık yani Rusçalab aydanlandı. Neutralitet. Şöyle neutralitetin hukukları. Военный bloklara koşulmazlık, uruş edi oturan, haysı da olsa bir tarafı tutup, şo yere saldat, yani koşulu uğratmazlık, şoňa yarag satmak, qadagan. Yani bir taraflığın beren hukuku şol. Emma biz häzirki şu gece gündüzde görüp oturanmız näme? Bir taraflık nämelere hukuk berýär dip halkyň näme düşünjesi var. Türkmenistan hökümeti imit azık önümlerini payoga düzmek. Bir taraflı hukuk verenak, ama Türkmenistan hökümeti siz yola koydunuz. İnterneti dolu ýagdaýda kısmak, bir taraflı hukuk verýärmi şoňa? Yok, berenak. İş üçünçülüğünü, polunu nola getirmek, bir taraf devletde şoň ýaly amalaşdyrmana hukuk berilýärmi? Emine bir taraflığın funksiyası barmy şoňa? Yok. Devletde dollar kursunu reklamy üçin bir baha koyup, aslında kara bazarı işletmek bir taraflı hukuk verýärmi? Hukuk verenak. Türkmenistan hökümeti şu zatlardan mani çıkararsınız deyip umid etdiyen. Efirimize Nur Muhammed Ağa koşuldu. Nur Muhammed Ağa hoş geldiniz. Siz hem öz pikirlerinizi aytsanız, temamız umuman aydlandı. Bir taraflık. Bir taraflık olanda niyeti, maksadı, getiriyen peydasız yani şolar var da kızıklı gurrun verseniz dinleyiz. Sağ olun. Hemmenize selamun aleykümler. O bir taraflık meselesi bir ülkeşik mesele. Ne için diyeceğiniz? Bu halk için hiç saat veren yok. Yani bunu peydalanacak olup niye son derece bir taraflığı. Ne için diyeceğiniz bir taraflığa dayanıp özünü izolasyon, dünya Türkmenistan'ı izolasyon getirmek. Emme nemelerden ayrılıp, birinci novatta sengeden ayrılı, son başka nemelerde koşuluşu yok. Ne için diyeceğiniz? Niyazıf kavru derle hem kurumaları, halkara kurumaları olaymaza o niyalo başıya yali alan kurumalardan daşlaşmanı uğrayadı. Nemsin niseniz köpçülükte özünü narahat duyadı. Ben nemsin niseniz bile işleşen son on yağdayını bilyen. Kavur Orta Asya devletten yollaşıları olup ya Türk dili devletten yana olanna katnaşanna özünü bir şeyle bir ne diskomfort duyar da bir tüsli özünü rahat duyan nokta. Şoň üçin ol bir yankayçym ýaly döwleti izole etmek üçin diňe özü şo ýerde hoçoýun olup hiç kim onu hiç görkezme bermesin şu öňkü Kremliň berenem yeterlik diýip şoň ýaly pikir bilen dörejen zady. Şoň üçin bir taraplyk diňen şu mahalky ondan soňky gelen prezidentler, Berdimuhamedowler, İlkay Hagaty dinlemogly. Bularam şoňa dayanıp öz üçin peýdali yerlerde ýanky diňe nabudatil hökümine goşulýarlar. Eýleki ýagdaýlarda da özüni gapdalla bir tarap. Meselem onuň ýygnaklaryna da bir topar meseleler seredilenine. Zonky meselem bir dünya belli mesele, Ukraina meselesi. Ile şu bu arada nemeler kararlar çıkarılanına onunla Türkmenistan koşulşanogum, katnaşanogum, sesem verenogum. Yani şimdi yankı bir taraflarını bilen öz için şiirme dörözüp şeyde bir kaptallaga alan oluyor. Ne sizinki ne bizimki diye neyali. Şu neyali bir nehili diysem Tilkiyalılar yankı bir seriyoz meselelerden kaçıp yören devlet yollaşıları. Ne taraf, yankı bir taraflığın, bir taraflığın devlet yollaşıları için beryan peydası. Dine şu peydasını görecek olup edilen zat. Halka ne veriyor? Hiç sadveren o. O bir taraflık olduğunu bilen, eyleki devletlerin bir topar meselelere koşuşmasızı, yankı in olmana insan hakları var şu mahal bir eyleki devletlerin bir kent koşuşup durunu Türkmenistan. Ne için diyeceğiniz bir yerde başka mesele ortaya çıkıyor. Geopolitik hem ekonomik meseleler. Ne için diyeceğiniz yankı Ortasya'nın gazı yok mu Avrupa? Türkmenistan'ı gazken
hem de göz yumup halkın insan haklarının depkilenýänine de göz yumup Türkmenistan'ın gazyny almak bar uýlary pikirleri. Ýondan ýanky geopolitiski Türkmenistan'ın ýonky Sovetler Soýuzynyň bir respublikasy häzir bir tarap bolanyda şol ýanky Orsetden Kitaydan goformak, aýyrmak, diňe gün wasara boyun egdirmek. Şu meseleler ýanky Türkmenistan özüni gorajak bolup şolar ýaly-ýagdaýdan ýanky bir taraplyga boyun ýanky boyun egerler. Şoň bilen bir özüni gorajak bolýarlar. Şoň üçin halka hakykatdan hem näme bir taraplyk keşatlarını şu bir taraplyk bolunna da bolmanna da halk üçin hiç bir peýdasam ýok. Ziyany var. Ziyanyny ýanky aýdylýan sözleň hemmesi şu özüni izolere etmek, ýanky bir sopar problemli meselelerden, Türkmenistan üçin problemli meselelerden özüni ýanky bir taraplyga nemeden bolup sevk edip aptalladyrmak, ýöne halk şondan özüne ziyan çekýär. Näme üçin diýseniz, bir topar meselelerde halka bolajak peýdaly bolanyny ýurtdaşyndan şonun ýanky neutralitete özlerini nemedip bizim statymyzyny neutralitet diýip şondan ýüze urýarlar. Näme iň bolmanyna ýanky deprem bolsa, ýa-da Lewap vilayatyna bolan TV tarapyndan bir topar ýanky adamlar helak çekdiler. Ya olmasa koronavirüs meselesinde. Bu zatlaryň hemmesinden Türkmenistan gizli saklap, o arada hiç ne içki habarda ne dışkı habarda habar veren o. Şuda özümüz bir taraf devlet bolamadığın için bize bir taatlık bolanok diyen neme fikrim değil, hakikat sonu edip korkacak olaylar devleti. Sen bir taraf bolanın olan neme tebigat seni sen devletinden kaptalına geçeceğimi. Ol hem devletleri koronavirüs olsa sen nahil izolasyada bolanda da yeriye geliyor sana. Sen yani men doğrudan senin benim vatnaşmamdan öň bir aýdylan sözleri esmedim. Näme aýdylan ölemok ýöne umumy soň eşdenilen marazyda goşulýan hakykatdan hem bir taraplyk Türkmenistana halkyna hiç bir peýda beremok. O vatandaşlar, bugün 11. dekabr bellep geçişimiz ýaly, aýdyşymyz ýaly ertir bir taraplyk bayramy. Ýene bir gezek, o çyn ýürekden bir taraplyk bayramyňyzy bilen gutlaýaryn. Umuman şul aýdylan sözlerden bir taraplyk umuman näme diýmek maksady, näme niýeti, näme maksatda ulanylýar, göz ýetirensiňiz. Sade dilde aýdanda ýa Alişer Sakatyň aňyrsynda aýlan öňünde zanaveska dur. Perde diýili, tüýül, zanaveska, ştor, jaluz, umuman maksady daşardan içeridäki bolup oturan zat görünmesin diýip. Yani bir taraplygan edil şoňa sinonim gelip dur. Şuňaly örtülen perde Nur Muhammed ağa doğru bellep geçti. İzolasiýa üçin amala aşyrylýar bu bir taraplyk. Ýurdun içinde eden etdilik bolavermeli, daşary ýurtlular. Beýlek nemeden de pretenziýa görkezende biz bir taraply öýle bize goşulmaň diýmek üçin edil şu zanaveska bir taraply öýle. Şuňaly netijeye geldik. Umuman aýdylanda vatandaşlar şu bir taraplyň peýdasy halk üçin bähbitlimi ýa-da hökümet üçin bähbitlimi şu aýdylan gürrüňlerden dogry netije çykararsyňyz diýip umid etýärin. Öyle vatandaşlar indiki efirlerde görüşýänçek sag bolun, ýene bir gezek bayramyňyz gutly bolsun. Pikirlerinizi kommentariýalarda yazın. Gelecekde nähli temalary absurdat etmeli olsa, ortalyk maslahatlaşmaly olsa kommentariýalarda yazın. Biz hokmany suratdy. Şol meseleler boýunça Zoom ýygnançyklaryny gurulap, siziň dikkatinize ýetireriz. Üns bereniňiz üçin köp sag bolun.